Döwletimiz tarapyndan öňe sürilýän giň maksatly başlanýyşlaryň ajaýyp miweti bolan bu hususy önümçilik kärhanasy diýarymyzda alınıp barylýan guruluşy gurnumy işleriniň ilerlemegine özüniň münasip goşundyny goşup gelýän kärhanalaryň biridir. Hususy kärhanada önümçilik mümkinçilikleri alymy nukdaý nazardan dolu öwrenip, işler döwrüň öten talaplaryna laýyklykda ýola goýulan. Energia serişdelerini tygşytlamak, önümleriň ekologiýa araslygyny gazanmak önümçiligiň esasy uglary bolup durýar. Hususy önümçilikde önüm öndürmekde yerli şiýy mallar ulanylýar. Kärhana Türkmenabad Kerki Amideriýa demir ýolunyň we Türkmenabad Kerki awtoluk ýolunyň uruny yerleşýär. Bu bolsa önümçilik üçin zerur bolan esasy şiýy mal toýuny taýat etrawynaky, takar halas etrawynaky, halas we köýtürnak etrawynaky godak ýataklaryndan bökdönüşi çekmäge we taýar önümleri sargytlar boýunça öz wagtyna alyjylary ýetirmäge uly mümkinçilik berýär. Önümçilikde her bir iş gününe 550 tonna çiğ mal gaýtadan işlemeklige mümkinçilik bar. Kärhanada iň häzirki zaman enzamlaryň oturdulmagy bolsa, işleriň has ýokary hil derejesinde alınıp barylmagyna we dünýä ülümlerine laýyk gelýän önümleri öndürmäge mümkinçilik berýär. Şuň gününe kärhanada guruluşy gurnama maksatly önümler bolan kerpiçleriň dürli görnüşleri öndürilýär. Bu önümler ekologiýa taýdan arasy bolmak bilen ýokary çydamlylygy we berkligi bilen tapawutlanýar. Bu bolsa ýurdumyzda alınıp barylýan köp sany guruluşyk dehgalarynyň işiniň ilerlemegi bilen birlikde öňküden hem gödel we berk bolmagyna münasip goşunt bolup durýar. Hususy kärhanada çiğ maly gaplama, guradyjy, peç we gaplaýjy bölümleri hereket edýär. Olaryň ählisinde hem işler häzirki zaman talaplaryna laýyklykda gurnulyp, kompýuterleriň üstü bilen dolandyrylyp, awtomatik usulla gödegçilik edilýär. Hususy önümçilikde ýokary hili önümleri öndürmekde barlahana bölüminiň hem uly paýy bar. Ýagny bu bölümde önümçiligi gelip gowuşýan çiğ malyň himik we fizik häsiýetleri dolu teljerlip öwrenilýär. Hoş şol teljerme barlyk işleriň netijesinde önüm öndürmeklik ýoly goýulýar. Umuman kärhanada müşterilerin sargytlaryna laýyklykda dürli görnüşli we dürli ölçegdäki önümleri öndürmäge we istek bildirilen ýagdaýynda dürli renkler bilen tyrçalanan önümleri hem öndürmäge uly mümkinçilikler bar. Häzirki wagtda hususy kärhanada öndürilýän önümler ýurdumyzda hereket edýän döwlet we hususy guruluşyk kärhanalary tarapyndan tatyn alınýar. Hususy önümçilikde zähmet çekýän agdybir işçi hünärmenler öndürilýän önümlerine bolan islegiň gün saýyn artýanyny nazara almak bilen ýakyn geljekde önümleriň görnüş sanyny we mukdaryny hassa artdyrmaklygy maksat edinýärler. Bu kärhanada öndürilýän önümleri daşary ýurtly alyjylaryň hem uly isleg bildirýändigini belläp geçmek bolar. Şuň gününe bu ýerde öndürilýän önümler goňşy döwletler bolan Özbegistan we Gazakystan ýaly ýurtlary ýygyderli ugradylýar. Döwletli döwran hojalyk jemgyýetiniň keramiki bedeg önümlerini öndürýän kärhanasynyň agdybir işçi hünärmenleri ýurdumyzda telekeçilik ösdürmäge we şular ýaly önümçilikler ýola goýmaga taýsyz tagallalar edýän türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyza we arkadagly gahrman serdarymyz hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýdýarlar.